Nigmat bazarın 83-nji magazynyň satyjysy Matyakuba Mässär. Häzirki wagtda dolların galmagy sebäpli halkyň arasynda zatlar gymmatlady diýen gurrun bar. Meň magazynymda dolların galanyna hiç hili täsiri bolmady. Biz şu öňkü bahadan satyp otyrys. Öňkü bahadanam alýasam, şu bahadanam satyp otyrys. Hiç hili bize zeleli peýdasy ýok. Halkam şu bahalary öýrenişdi. Biz zatlarymyzy gymmatlatamyzak. Halkyň arasynda dollar galmagy bilen zatlaryň gymmatlady diýen gurrunlara biz gynalýas. Çoň ýaly gep gurrunlara biz gaty gynaldyk. Ýöne biziň magazynymyzda zatlar gymmatlamady. Şu öňkü bahadan biz satyp otyrys. Hurmatly adamlar, çoň ýaly gurrunlara ynanmaň. Her ýylyň başynda halkyň aýlyklary 10% göterilmegi halk üçin gaty gowy boldy. Adamlar şu 10% aylığı götürülen sebebi bizden gelip arkayn haritlarımızdan söýda etip dular. Daşur şäherlerinde ýerleşen Nigmat bazarın işgäri Nurjanow Ahmet. Halkymyzyň arasynda biderek gurrunlar ýaýraýar, dollar galany bäri. Gögönüm egneşik galdy diýip, ýöne ol sözler biderek men özüm şu şeýerde iş ýapýaryp, şu zatlary özüm diýir şaýar. Şu gögönümiň egneşiň nırxları hemme nırxy öňkü durşuna dur. Dollaryň nırxynyň galany bize täsir eden ok. Ýylyň başynda aýlyk haklarymyz 10% köpelýär. Şol sebäpli biz hemme haritlar elleterli boldy. Şu haritlary biziň alma mümkinçiligimiz bar. Hormatly adamlar, şonaly gurrunlary çykarýan, gurrunlary ýaýrat beren adamlaryň arasynda şu barlygy aramyzda gaty gynandyrýar. Biderek gurrunlara ynanmaň, dollar galdy, söwdalym göwünlerimiz galdy diýip onlar ýaly işler.